Ihtiýaty zuhr we öz adyndan belli-de, ihtiýaty zuhr şu. Ihtiýatdan öýle diýip batdygy-da, näme hakynda gelýär? Gürrüň şuň üstünde, şta jymma düşýärmi ýa düşmeýärmi? Şuň üstünde gürrüň bar. Om Hanefi mezhebiň ulamalary ştada nagadar fykhy kitaplarda şuny diýipdir aga, şu jymma düşýär ýa düşmeýärligi gürrüň bolanda, eý, ihtiýatan şuny Şeker düşseň öýlänini okaýamaly. Dört rekat şu öýlän parzynyň ýerine şu diýipdirler. Emma ştada muhakkyk Allama Şami rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiň muhakkygy şo diýipdir ki biz şuny awam musulman okymaly diýemzak diýipdir. O näme diýip? Şon awama awam da näme ahunly näme diýse şo. Şek kime düşýär? Ahun molla şaraýatdan habar bar. Şoň mewazinden habar bar-da. Oňam şol biziň okymaly diýýänimiz, biz şuny umumy musulman okymaly diýemizde, biz şony ulamaly okymaly diýip aýtýar diýipdir. Oňam ulama umumy musulmana muny okymaklygyň geregi ýok. Belki okyjak bolsa her kimde gelsin öýde okysyn. Indi şoň şaraýatyny porum-porum aýdýarlar, sen şaraýatyny aýt açyk. Näme şaraýaty? Juma näjür bolup düşüp? Jumanyň we-de şaraýatyň hakynda bir uzak şaraýata bar, ahim hökümet yslamy bolmaly. Ondan soňra pasga bolmaly. Hulasa şu bazaryň içinde tamam adamlara gerek zatlar bolmaly. At çapgy bolmaly. Şoňa meňzeş bir köp bir öý gerek. Palança öý. Öýüniň ýadynda ýok. Ýani bir şäher ýalak bir zat bolýar-da. Şäher adynda bolmada bir köp öýlük bolmaly. Ozam şu şeraýat bolsa, şonda jumga düşýär diýen gürrüň bar. Ýene bir rowaýat bar. O-da näme? Aga obaň ulakan metjidine adamly üýşende sygmajak bolsa, Şoňa jumga düşýär diýipdirler. Ortasyndan aryna ýetişýäniň gürrüňi aýt. Näme? Ýok, olarda müşkil ýok. Jumga iki ýerde oky, üç ýerde oky, onda hiç müşkil ýok. Zahydanda şo her ýerde okylypdy, Maşatda-da şeýle, Pakistanda-da şeýle, oň müşkili ýok. Ýöne gürrüň şuň üstüne ki, juma şeraýty bolýarmy ýa bolmaýarmy? Käsi ulamalar ony tutup käsi ulama ony tutupdyr. Ony şu wagt Kümüşdepede, Kümmetde, zatda, şoňa näme şek bar jumga düşýärligine? Näme kemçilik bar şa? Tükände kemçilik barmy? Şäherdaridemi, bagşdaridemi, zemindaridemi? E, hemme zat bar-da ştada näme? O hem ştada girip ehtiýatly zohra agram bermeklik.